Şeýlehem Gorkuda tatly halkara kino festiwaliniň çeklerini festivale gatnaşyjy ýurtlaryň kinematografiýaçylarynyň döredän kino eserleriniň görkezilişi dowam etdi. Aşgabat kino teatryna hemde Türkmenistan Watan Kinokonsert merkezlerine özüne çekici gyzykly çeper hemde dokumental filmler we multfilmler bir neçe görkezildi. Paýtagtymyzyň meýdany ojaklaryna görkezilen kino eserleriniň mazmunyna beýan edilgen wakalan köp urlugy, insan durmuşynyň dürli urlaryny öz içine alýar. Munyň özi häzirki wagtda kino sunugatynyň döwrübap ötüşleriniň ähli halklara parahatçylygy, dostlugy, alalaşyklygy, özara hormat goýmagy çagyrýanlygyny, agdy berligi we jewitligi berkediýän görkezge. Dünýä ähmiýetli giň möçürli çärilen festiwaldan geçirilýän merkez hökmüne ikrar edilen watanmyza halkara kino festiwaliniň geçirilmegi, garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistanyň halkara giňişligindäki awraýynyň belende galýanlygynyň aýdyň beýanlary. Soňky ýyllarda Mehriban Nigarymyzda dürli urlar, şol sanyna medeniýet we sunugat urganmaýynça ýola goýulan halkara gatnaşyklary ötüşiň täze derejesine çykdy. Munyň özi gahrman arkadagymyzyň başyny başlan giň öçürli özgertmeleriniň hormatly prezidentimizin parasatly ýol başçylygyny üstünlikli durmuşa geçirilýänligini has aýdynlygy bilen eşgär edýär. Paýtagtymyzda Gorkuda tatly halkara kino festiwaliniň geçirilmegi, döredçiligiň ähmiýetli janrlarynyň biri bolan kino sunugatynyň müştaklarynyň özara tejribe alşmaklaryna, milli medeniýetliň has ýakynlaşmagyna giň ýol açýar. Gorkudatda halkara kino festiwalina gatnaşmak üçin dostlukly ýurtlardan gelen kinematografiýaçylar halkara festiwaliniň Türkmenistana geçirilmeginiň çoňur mana eýidigini ýatylar. Şeýlehem olar türkmen topragyna bildirilen mehmansöýgerlik, meýleşdirilen çärelen ýokary guramaçylyk derejesiniň öpçün edileni üçin hormatly prezidentimize hemde gahrman arkadagymyza tüý sürekden hoşarlyk bildirdiler hemde Aşgabatda geçirilýän bu halkara kino festiwaliniň dünýä kino sunugatynyň ösdürilmegine uly goşun toljokdygyna ynanýanlyklaryny beýan etdiler.